Azatlyk radiosynyň habarçylary Russiýada hemişelik göçmek statusyny almak isleýän Türkmenistan raýatlaryň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri barada habar berýärler. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus konsulhanasynyň golaýynda ýaşaýan iki Türkmenistanly erkek adam Russiýa hemişelik göçmek isleýän raýatlaryň ýüz tutmalaryny doldurmak, Russiýada wagtlyň ýaşaýyş ruhusyny almak, anketa doldurmak ýaly işler üçin tölegli hyzmatlary hödürleýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bu iki raýaty Türkmenistanlaryň ýurdu köpçüliklerini terk etmegine ýardam bermekde aýplaýar. Azatlyk radiosy soňky ýyllarda Türkmenistanyň Russiýa hemişelik göçmek statusyny eýe bolmak isleýän Türkmenistan raýatlaryň sanynyň artýanlygy barada habar berdi. Ýa-ni ýakyny Türkmenistan raýatlaryň Russiýada hemişelik ýaşaýyş ruhusyny almaklary üçin zerur bolan dokumentleriň doldurulmagyna käbir meseleler ýüze çykypdyr we bu urlar boýunça tölegli hyzmat hödürleýän iki Türkmenistan raýat ýüze çykan meselelere il teşkili hasaplanýar. Azatlyk radiosy bu iki raýatyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenistany hemişelik terk eden ençeme raýatlar Moskwa barandan soňra özleriniň ýüz tutmalarynyň ýalňyş doldurulanyny bilip galýar. Olaryň ýüz tutmalary Russiýada hemişelik ýaşaýyş ruhusyny almagy däldi. Wagtlyň ýaşaýyş ruhusyny almaga niýetlenip doldurylypdyr. Dokumentler ýalňyş doldurulan Türkmenistanlar Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasyna ýüz tutupdyrlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus konsulhanasy doldurulmaly ýüz tutmalar üçin Türkmenistanlary agdalýan iki raýatyň tölegli hyzmatlarynyň peýdalanmagy urukdurýar. Olar RVP ýagny Russiýada wagtlyň ýaşaýyş ruhusyny almaga degişli blankalary Numanada doldurýan ekeni. Şeýle-de olar Russiýada hemişelik göçmek statusyny almaga degişli çakylyk hat üçin raýatlardan $850 sorýan ekeni. 2020-nji ýyla çenli Türkmenistan ykdysady şertleriniň yaramazlaşmagy bilen has köp adam eklenç gözlegine wagtlyň ýa-da hemişelik daşary ýurtlara çykmaga ýykyn edýärdi. Pandemiýa sebäpli halkara gatnawlaryň ýatyrylmagyndan soňra bu meýiller baradaky jekme-jeklikler aýdyň näl. 2019-njy ýylyň martynda Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri soňky 10 ýylda 2 milliona goly Türkmenistanlynyň ýurdy uzak möhlet esasy terk edenligini habar berdi. Bu aralykda soňky ýyllarda Russiýanyň raýatlygyna alýan Merkezi Aziýalaryň sany artýar. Voice of Central Asia neşriniň geçen fevralda Russiýanyň Içeri işler ministrliginiň sanyna salgylanyp çap eden hasabatyna görä 2020-nji ýylda 145 000 Merkezi Aziýa raýaty Russiýanyň raýatlygyny alypdyr. Hasabaty görä 2020-nji ýylda Russiýanyň raýatlygyny alan daşary ýurtlaryň arasynda Täjikistan raýatlary Ukrainalardan soň ikinji orunda durýar. 2020-nji ýylda 410 000 Ukrainaly aňsatlaşdyrylan proses arkaly Rus raýatlygyny alypdyr. Rus pasportyny alýan Türkmenistanlaryň sany beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlary bilen deňeşdirilene juda azdyr. Hasabaty görä 2017-nji ýylda 729, 2018-nji ýylda 1044, 2019-njy ýylda 1361 we 2020-nji ýylda 2451 Türkmenistanly Rus raýatlygyny alypdyr. Şeýle-de hasabaty görä Russiýa 2020-nji ýylda 2271 Türkmenistan raýaty ýaşaýyş ruhusyny beripdir. 2020-nji ýylyň ahyryna çenli Russiýada ýaşaýyş ruhusyny alan Türkmenistan raýatlarynyň sany 5115 adama deňdir. Türkmenistan ýurdu terk edýän raýatlarynyň sany barada resmi sanlary çap etmeýär.